mukam dolar ýüregi, o wagtlar saatlaşanna, şatlyk iner kurany, o wagtlar saatlaşanna. Saada bar bide wady pederlerin kuwwaty, wasplanar ýurt şöhraty, o wagtlar saatlaşanna. Zer gadyryn zergär biler, sahna açyn bagşy geler, arkadagly il bilen o wagtlar saatlaşanna. Assalamu alaykum. Hormatly tomaşaçylar, gadyrly aýdymsaz söýüjler we dinleýijiler. Biz gepleşigimiziň başynda o wagtlarymyzy, akballarymyzy sağlaşdyran türkmen halkynyň saglygynyň, bagtyarlygynyň aladasyna duran, bize medeniýetde sunuňatda halipa bolup duran ustad arkadamyza ak ýüregimizden alkyş aýdýar. Mehriban arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun. Ediýet arkadamyzyň dünýäni soglyk, dünýä görürlük alyp barýan beýgi işler elmadama ulura waşyklara wetsensin. Mehriban arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan parahatçylyň we ynançmaň watanyny bilen ajaýyp elimizde bagtyar türkmen halkymyza gowy günler, toýly günler, bagtly günler ýar bolsun. Ine mehriban ileşler, hormatly müşaşylar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen nebugün hepden ýegşenme gününi ýene-de ýaýlym arkaly siz bilen diýdarlaşýas. Bugün gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan türkmen we tele ýaýlymyzyň şeýle-de ediýet arkadamyzyň saýasynda Ak şäherimiz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeniýet Jalş Merkezi bilen bilelikde taýýarlap size hödürleýän o wagtlar saatlaşan natly gepleşigimiziň täze sany ýaýlymdy. Elbetde hemişekler ýaly gepleşigimiziň bugünkü sanyny da diýarymyzyň meşhur ýyldız aýdymçylarymyzyň birini, watandaşlarymyzyň, aýdymsaz söýüjülerimiziň uly söýügi ile dinleýän meşhur aýdymçylarymyzyň birini gepleşigimizde çağırdyk. Elbetde gepleşigimiziň bugünkü sanyny bir näçe söýügi aýdymlary şeýle-de dostlukly goňşy döwletlerimiziň dillerine de bir näçe aýdymlary o wagtlar saatlaşan natly gepleşigimiziň bugünkü sanyny bilen size diň salmaga mümkinçilikler öder. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden türkmen we tele ýaýlymyny o wagtlar saatlaşan natly gepleşigimizde tomaş etmekliňizde dowam edin. Ýyldız aýdymçymyzy siz bilen tanış edip sahnamyzda çağırmadan öňürti bugün studiýamyzda bedäp oturan nezihini sadany dostlarymyz bar. Adat boýunça gepleşigimiziň başynda olary äder siz bilen tanış etmekçi. Mehriban arkadamyzyň Şafer paýynyň aýaty, Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr wätleşiginiň ýeňijisi, biziň meşhur sadany dostlarymyzyň biri. Atajan Eýubow şeýle-de Atajany dep gaqularyny gollap berjek, ýene-de biziň sadany dostlarymyzyň biri. Hudaý berdi Oradow şeýle-de klaýyş saduralaryny biziň meşhur sadany dostlarymyz Mehmet Nazar, Muhammed Nazarow şeýle-de Döwran Oradow, şeýle-de klarnet saduralaryny zehini sadany dostlarymyzyň biri Amanuly Rahimow bugün biziň gepleşigimizde ýigitler, dostlar, biz sizi gepleşigimizde hoş gördük. Ine näme mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, sadanlarlar toparmyzyň ýerine ýetirjek. Owadan saadlary bilen o wagt saatlaşyp siz üçin bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip bermek üçin bugün o wagtlar saatlaşan natly gepleşigimizde gahrman arkadamyzyň Şafer paýynyň aýaty, biziň parlak ýyllarymyz Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr wätleşiginiň ýeňijisi Bilbil owatly Zenan aýdymçymyz Mehri Pirguliýew gahrman arkadagly watanymyzyň şan şöhratyny wasp edýän joşun aýdym bilen o wagtlar saatlaşan natly gepleşigimizde Vatan senin uğrunda can berjek vefaly halkın var. Vatan senin öňe barýan önemli bahtly neftin. Nedir vatanım, bir taraftar vatanım. Diye dursun sen dur, Türkmenistan cennet mekan. Ata vatan şöhret sana, Türkmenilim şöhret sana. Arkadagly eziz vatanım berkarardır, bahtiyardır. Ata vatan şöhret sana, Türkmenilim şöhret sana. Arkadagly eziz vatanım berkarardır, bahtiyardır.
Cennetli başımızı Öyle barak yurt Avat olsun Güllet dursun Türkmene durmak yaraşmaz Midenedir vatanım Bir taraftır vatanım Dünya dursun kendur Türkmenistan cennet mekan Ah da vatan şöhret sana Türkmeninim şöhret sana Arkadalı eviz vatanım Berkarandır bahtiyardır Ah da vatan şöhret sana Türkmeninim şöhret sana Arkadalı eviz vatanım Berkarandır bahtiyardır Halkımıza bu işlap bahtiyarlığı, arka dağlı yurda devran olunlu, ayan edip yıllan yalkayanını, arka dağlı yurda devran olunlu, bilent mendillerden aşırıp, cibiziyle bir taşığı üyüşürüp, kətide kalpları bakı coşurup, arka dağlı yurda, kahramanlı yurda devran olunlu, ediz arka dağı şöhret, ata vatana şöhret, ağzı bir ceviz ilimide şöhret. Ata vatana şöhret Türkmenilime şöhret Bahtiyar zamana Arkadağıma şöhret Ata vatana şöhret Türkmenilime şöhret Bahtiyar zamana Arkadağıma şöhret Mehvan ileşer, hormatly müşahiçler, ne bugün hepden yegişenme ony oktýabr aýynyň 17-si diýmek bugün biz Gahrman arkadamyň tagallasy bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyzda ýaýlym arkaly owatlar saýdaşyna gepleşigimiň üstü bilen siz bilen diýdarlaşýasyňy gepleşigimiň başynda biziň bilbil owatly Zenan Aýdymşymy parlak ýyldymyz Mehriban arkadamyň şat ýerpaýynyň eýesi Mehri Pirgolywy arkadagy watanymyzy, asuda ýurdumyzy, bagtyar ilimide bolan şöhratly bu ýetençlerini bir joşunly aýdymda jemläp, şöhrat size arkada diýen joşunly aýdym bilen gepleşigimiň başyny başladyk. Gepleşigiň dowamyny ýa-ni ýatlatdygym dostlukly goňşy döwletlerimiziň dillerine de bir näçe aýdymlary gepleşigimiň bugünkü sanyna Mehri Pirgolywyň ýerine ýetirmegine diň salyp bilersiňiz gyzykly söhbetler eder. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeler Türkmen we tele ýaýlymagyna owatlar saýdaşyna gepleşigimizde tomaş etmekliňizde dowam edin. Biz bolsa ýene bir ýoly Mehri size hoş geldiňiz diýär. Alan şat ýerpaýyňyz gutly bolsun, höwri köp bolsun, nesip bolsa geljek ýyllarda hormatly atlara münasip bolmagydan tüýsürekden arzu edýäs. Hoş gördük Beýmurat, sağ olun. Çağıranyňyz üçin. Nenen wagt etmejek, nenen aýtmajak şeler ýaly aýdymlary, bu ýetençli aýdymlarymyzy hakykatdan hem owadan, asuda, agzybir ýurdumyz bar, arkadaly ýurdumyz bar. Bizim näme hormatly arkadaşlarymyz sağ bolsun aýdýas, biziň sungatda eden işimize şular ýaly serpaýlar bilen sylagylaýa. Şular ýaly eden sungatymyzyň gadry bilinýän döwürde ýaşamak men üçin aýratyn bir baht, sylaglanmak ondan aýratyn bir baht. Bu ýetenç ilki başda. Hormatly arkadaşlarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan işleri rowaj alsyn. Sag bol Mehri, arzulan hasyl bolsun. Ýene bir ýola serpaýyň nesip etsin, höwri köp bolsun. Ýa-ni özüňiz sözüňizde berlediňizde biz sungatdaky edýän işimize gadry goýulýan döwürde ýaşaýas idim. Mehriban arkadaşymyz biziň çekýän zähmetimizden nazar düşüp näme ýylyň-ýylyna medeniýet sungat işgärlerini özüniň şat ýerpaýlaryny, hormatly atlaryny münasip görýär. Sizem Mehriban arkadaşymyzyň şat ýerpaýyna münasip görüliňiz, döwlet sylagylarynyň höwri köp bolsun. Sağ olun. Gahrman arkadaşymyzyň bize bildirýän uly önemlerini ödemek biziň her birimize meýser etsin. Inni gepleşigiň dowamyny siziň öz dörejiliňizi bedeýän bir näçe aýdymlary illeşdirä ýetireriz. Dostlukly goňşy döwletlerimiziň dillerine bir näçe daşary ýurt aýdymlaryny gepleşigimizde ýerine ýetirip berersiňiz. Bu günler
dörüjülükde näme täzelik iýleşlerimiz, sizde näme täzeliklere garaşmaly, ne bir syla gallyňyz hatam hujulanyň soňa täze aýdymlaň, täze şekilli aýdymlaň gözlegine çykansyňyz. Ne şu sowalymyza da siziň jogap bermekliňiz iýleşlerimizi bir dörüjülüňizde täzelikler hakynda gurrun bermeňiz bizi üçin esasen muştoklar üçin iýleşler üçin gyzykly, şoň üçin dörüjülük we täzelikler hakynda. Bir aýdymçy umuman bir sunugat işäri hemişe de işlemek isleýär. Hemişe de özüne maksatlar goýýar, şunu eden, soň şunu eden ýöne käbir pursatlar bolýar durmuşda. Hem goýan maksadyň iň bir gowusyny edesin gelýär. Menem şu döwürde şular ýaly ýagdaýda şu wagt diýip biljek öz adyma sebäbi hakykatynam garaşdyrmamyzyň 30 ýyly münasibetli şeýle bir uly dawara, uly toýlar toýladyk. Şolardan ýatda galan diňe bir buýsanç, diňe işläsin gelýär. Bir de nesip bolsa türkmen owatçylar aýlymyna şekil aýdymyny taýýarlaýas. Nesip bolsa iýleşlerimize hödürler türkmen milli libaslaryny giyip, yok, ähengine däle öz türkmen libaslaryny giyip ýöne şolaryň döwrebaplaşdyrylan libaslary bar, görünüşleri. Meselem modalar öýüniň eşiklerini ulanjak bolýar. Garat nesip bolsa täzelikler var. Şulaýdymam men gepleşeňizde aýtmakçy. Nesip bolsa. Söýýaýdym. Söýýaýdym seniň adyň. Onum özüm yazdım. Sözlerini, sadynym men yazdım. Tuğulama. Edilädir gepleşiň başyny şolaýdym bilen başlalmy ýa bir näme soňrak ýerine ýetip bermek. Bir näme soňrak ýerine ýetip berse bir iýleşlerimiz şu ýene gyldyňrak gyzykly sır bolar ýaly. Daşlaşmaz ýaly o. Onda Mehriban iýleşler ýaqyn günlerde türkmen we tele ýaýlymynda Mehri Pirolyewdan şekilläýdim. Şol şekile geçirjek aýdymda mädir jany sesse owalar sarlaşan atly gepleşmeden dowamyny diň salyp bilersiňiz. Ýene bir sowal bilen ýüzlenmek isleýän her insan durmuşdan islam zadyny alyp bilermi? Näme pikir edýäňiz? Ýok, men pikirimçe islam zadyny alyp bilmez insan diňe bir münasip bolan zadyny alyp bilermi diýen. Münasip bolmak üçin näme etmek? Şo sorajağım bilýän ýaly. Menem münasip bolmak üçin ilki islam zadyny ekidýän maksat edilmeli özüne. Şunu etsem, şoň ýerine näme geler? Şo islam zady bolarmy, bolmazmy? Garat bir özüne bir meýilnama çizýän ýaly etmeli. Şoň soňunda da bolmagy ahmal, bolmazlygy ahmal aslynda da. Garat ýadymallal, ýaltanmallal öňe tarap ýöremeli, maksadyna ýetmek üçin. Hemme zada birden eýe çykjak bolmaly, hemme zada birden ýetjek bolmaly. Aslında ýuwaş-ýuwaşdan gelýär hemme zadym. Dama köl bolar diýerler türkmenler. Ýöne ýere aýdyrmadyk sözler. Aslında da şolaryň ählisine de diň salmaly. Meselem size birden ullakan şey edip bir süýjülük nan getirdiler. Şonam iyi diýdiler. We siz iýäňiz doýduňyzam. Şo gutarasyňyz gelýär ýöne şonu hasem bir hil e-mailler şonu e-mail diýip bilýäňiz. Men şonlar ýaly hemişe özüme mysal getirýän. Şo süýjülük nanyň bir bölejigini ýeseňiz we şonu tagymyna alyp şoň lezzetini duýup bolýar hawa. Soňam bir salymdan soň ýene bir bölejigini alsaňyz, soň wagt geçerim ýene bir bölejigini garaş şeýdip hem uzağa çekýär, hem şoň lezzetini alýar. Hem gadyr bolýar hawa hakykatda. Düşünükli gowy jogaplar berdim. Iýleşlermeden uly gyzyklanma bilen siziň beren jogaplaryňyza diň salanlarlar diýen umydymyz bar. Şu ýerde söhbetimizi jemläp gepleşigimizi söýüp aýdymlar bilen dowam edelim. Pes saýdan. Bolýar. Onda Mehriban iýleşler hormatly müşahitler, gelen gepleşigimiziň şu ýerine Mehriban arkadamyzyň şahat erpaýynyň eýesi Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden türkmeniň altyn atyr wätleşiginiň ýeňijisi biziň parlak ýyllarymyz Mehri Pirolyewiň ýerine ýetirmegine ajaýyp söýüp aýdymlary size ýetirýär. Diňläp, diýinjalyň. En hadinan sana tapılma, ya canıma dinle kalbama. Ya hadinan sana tapılma, ya canıma dinle kalbama ya.
sevmişim aşık oldum sana veremedim eline mi çiğnir böyle de bolar her yatlamda seni yıran göresin geliyor desem yalan olmaz seni sevdim nefesim olmaz sen hazinam sana tay topulmaz ya canıma denge kalbime ya hazinam sana tay topulmaz ya canıma denge kalbime ya sen hazinam sana tay topulmaz ya canıma denge kalbime ya hazinam sana tay topulmaz ya canıma denge kalbime ya Kıyseyer Mana nanay bol sen mana tay senin için doğuya hemin hemay göresin geliyor desem yalan olmaz seni sevdim nefesim olmaz sen hazinam sana tay topulma ya canıma denge kalbime ya sana tay tapılmaz gel canıma denge kalbime yaz sen hazinam sana tay tapılmaz gel canıma denge kalbime yaz hazinam sana tay tapılmaz gel canıma denge kalbime yaz Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, o wagtlar saatlaşan atly ýetmişigimizi biziň parlak ýyldymyz Mehriban arkadamyň Şahyr paýynyň eýesi Mehri Pirguliow bilen söhbetleşik arkaly dowam etmekçi. Mehri ýanky ýerine ýetirip beren hazinam diýen ajaýyp söýüň aýdymyz üçin hoşgallygymyzy bildirýäs. Sunwatda, dörejilikde de şeýle owadan bir halkyň aňynda galjak aýdymlaňam ýene-de höwürniň köp bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýar. Şu sowalym size ýetirmek isleýän sizde şowsuzlyk gorkusy barmy? Ya bolmasa bir işiň başyna baraňyzda şu işime ugrukmaz diýip finanşmakdan gaça durup başyna barmadyk işleriniz durmuşda boldymy? Bolly, elbette bolly. Şowsuzlyk diýdiňiz näme? Şowsuzlyk gorkusam bar. Aslında da biz insan duygulardan ibaret. Hemme duygular ama bizde. Şowsuzlyk duýgusy ama şeýle pikir edýän. Egerde men şu ýoly ýeki özüm ýöresedim, hiç açan gorkuýumdan ýa-ni gaty gorkak severmen. Hiç açan bir da yetmezdim diýip pikir edýän. Sebebi ýanymda meni gollaýan we maňa güç berýän Mehri yöre edip bilersin, başarırsın diýip sözlerine ruhlanýan insanlar barmy? İnsanlar bardygyny da gaty begenýän. Kimler olar? Elbette ejem, doganym, ýoldaşym we her bir aýdymçyda diňe bir aýdymçyda däl, sunat adamsyna özüne göre bir topar bar. Makadiýän, men neşonýaly. Ve şu toporda aydymmy yazandan, düzenden başlap sözlerini yazan adamdan gara şu topor seni ruhlandyryp şulaydym gaty bolar ýöre öňe ýöre şol aýdymy etmeli şu ýerde ýalňyş bolar mehri terden et diýip şoňa seni urukturýan toporyň bolsa da ol has gowy. Sebebi ýeközüň bir hili ýanyňda gollo bolmasa, topor bolmasa diýem. Aslynda türkmen gowy aýtgy bar, ýekäň çaň çykmaz diýär.
Yeke bolup alybiljek galaň ýok. Howa, gatty dogry söz. Goşmaça güýç gerek, ruhda aýdyn. Elbetde. Hatta pikir gerek goşmaça. Meselem sen bir bilen pikir alýanňa we şo pikir alýşmaň netijesinde howa bolar diýen. Şo gerek mükay diýen men pikirimçe. Onuň başynda biz sadanlar bilen bir hepde öňünden oturup aýdym saýlaýar sowa, şu go bolarmy, şu go bolarmy zat edip, şo şey edip netije gelmeýärdi aslında da. Ana şol agdy berlik, şol toparam, şol işe oňormon diýen gorkuýun aýrýar senden daşlaşdyrýam hadi pikir edýän. Lalaşan, gatty dogry howa. Ýene bir sowal bermek isleýän, ýöne jogaplan yankı beren sowalmyda aýdan jogaplandan tapawutly bolsun. Her bir insana durmuşda kimdir biriniň kömek bermegi, gollaw bermegi zerurmy? Elbette zerur. Bir adam için bir yürekdeş dost, yakyn, hossaryň, umuman derdini döküp biläjek, paýlaşaýjak birine zerurluk bir howa ýalyny kadiýän. Sebäbi şeýle pursatlar bolýar. Ve şu pursatlarda biz adamlara hasem mätäçligimiz duýýar. Yürekdeş adamyň bolmasa, ýanynda yankı diýişmeýär, hosaryň bolmasa şo durmuşyň kynçylyklaryny ýekden geçip bilmeýän. Yürekdäki agyryn bolýarak ýa wagt şonu dertleşip birine aýdanda gursoň giňäp gidýär, wyjdanymyz rahatlanýar we men pikirimçe hökman insan diýilen zat bir-birine mätäç. Ýene bir sowal, soňra gepleşmedi, aýdymlar bilen dowam ederiz. Özüňizde we daşdawranyňyzdaky adamlarda hökman bolmaly diýip hasap edýän häsiýetleriniz. Onlar gatty kän. Iň esaslarny. Şu häsiýet insanyny özümizde de daşdawranyňyzdaky insanlarda da bolmaly diýip hasap edýän häsiýetleriniz. Gerçilerini beýgelýän häsiýetler. İnsany bezeýär. Şolaryň arasynda halallyk. Garaz bir insany hakykatan hem adamgerçilikli duýgular bezeýär. Halallyk diýdik meselem ýaňyja. Halal işläp, halal ýaşasaň, wyjdanyň rahat gezýän. Ýa-da meselem lewizlik diýdik. Bir hili şol adam bolup bilseň, sözüňde durup bilýän bolsaň, şu gyza gowy hakykatan hem aýdan sözen bir, düşünjesen bir, edýän hereketem bir diýerler. Şolam adamı bezeýär. Aslında şu häsiýetler gaty kyn häsiýetler. Hemmesini birden jemläp bilýärmi diýip sorasaň, ýok, elbetde ýalňyşýan ýerimizden bolýar. Sebäbi biz insan, adam. Käbir ýerlerde duýgu bilen hem jogap berip bilýär. Käbir ýerimizde ýalňyşman bilýärse umuman. Şoň üçin hemmesini jemläp bilse ne gözel. Jemlemek üçin hem elimizden geleni etmeli men pikirimçe. Sebäbi hakykatdan bir insany bezeýän iň bir gowy häsiýetler şo aýdýan sözüň bir bolsun, edýän hereketiň bir bolsun, ýüzüňde meselem birine ýylgyryp soňam ýeňtesinden gıýbat netseňe olam bir hili seni pesel diýär. Garaz şeýle menem şeýle ýaly bolaýyn. Daşdawramdaky adamlarym şeýle ýaly bolsa, ne gödel bolar. Her birimizde ýanky adan agdadyň halallyk, lewdilik sözüňde durmak. Umuman bir türkmene mahsus gowgal häsiýetler bar, jomartlyk, mehirli bolmak, mulaqatly bolmak, wepaly bolmak, aýdan sözüň eýesi bolmak. Umuman şu gözel häsiýetler türkmen ýigdine, türkmen denanyna hemişe ýar bolsun. Gepleşigimizi bir owadan aýdymlar bilen dowam edeli. Tamam. Gepleşigimizi hötdeş barkal dowam ederiz. Mehriban ýeşler, hormatly tamaşaçylar, diňläň, diýin salyň, lezzet alyň. Yar olcan, yar olcan, yar olcan. Dillerime veyran dilin harmanı, yar olcan.
gece yar yar yaralı haramı daş gece yar yar yaralı ay aydın hoş gece yar yar yaralı haramı daş gece yar yar yaralı yarım onu ben munna yar yar yaralı yarım ona men munna yar yar yaralı haramı daş gece yar yar yaralı yar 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 yaralı Göbelerim yaşıdır yar yar yaralı Tövbedeyi başıdır yar yar yaralı Göbelerim yaşıdır yar yar yaralı Tövbedeyi başıdır yar yar yaralı Ehli Türkmen beyleri yar yar yaralı Ehli Türkmen beyleri yar yar yaralı Toy tomoşan nakşıdır yar yar yaralı Yar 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 yaralı Mehrbani ileşler, hormatly tamaşaçylar, owalar sağlaşan natly etmişigmidi. Mehrip ýerguli bilen dowam edýäs. Sadanarlar toparmadan owadan saatlar bilen mehrim owa sağlaşyp bir näçe aýdymlary üçin ýerine ýetirip gelýär gepleşiň dowamyna. Ýendi de ýerine ýetirip berer ýöne biz gepleşigimizi hotoşga kal dowam edeli. Elbetde bizden bilýäs, ileşlermizden bilýär. Siz hem aýdymçy, hem mehirli denan, hem mehriban ene iki perdendiň enesi. Sizin perden terbiýesine garaýşyňyz näýe? Siz perdentlerinize näme görediňiz? Ýa-da edişiňiz ýaly meni şolar ýaly mehirli, mulayim denan hökmünde tanýarlar. Köpüsi ýöne men ene bolansaň hasem jogapkärçiligiň ulalýar. Diňe özüňe däl. Şu ýetişdirýän iki sany perdenine de şeýle bir jogapkärçilik döreýär. Men size şonu düşündirip bilermiken, bilmemmiken bilemok. Ýöne ol gaty şeýle bir ütöşük duýgy ene bolmak. Ve sen şolara jogap kärli, sen şolara jogap berýän, şolaryň ulalşyndan, şolaryň iýen naharlarynyň başlap, turuşlaryna, näçede turýanlaryna, näçede ýatýanlaryna, näme bilen meşgullanýanlaryna we soňunda da nähili adam boljaklaryna şeýle bir alada edýän, şonuň esasynda da şolara belli bir terbiýe beresin gelýär. Hem ene hem atan arzuw wa ýekeje bir arzuw wa dünýä iýindiren çağalaryň şu ýurda
adamlara peydalı adam olup yetişsinler deyip arzu ediyen de şoň üçinem elinden gelenini ediyen. Gerek yerine käy yani. Sonra gıynanýanmy? Elbette. Gıynanypam oturup ağlayan yerimem var da. Ece bolamsaň gaty ütkedim men. Umuman aýdygda çağalary terbiýelendi. Olar eneden atadan seredip görelli alýarlar owa. Şoňa görä bizem näme etmeli ene ata hökmünde terbiýemizi İlk özümizden İlk başlamaly. özümizden başlamaly. Hakikaten doğru aýdýaňyz. Men gaýnanam hemişe diýýär maňa, hemme kişide diýýär. İlk özüňizi terbiýele, çağalaryňyz size seredip çyka. Terbiýelenler. Size görä bolar. Owa. Türkmenne näme ekseň şonuň ororsun diýip ýöne ýere aýdylmady. Garas söýmegem gerek çağany. Onu her kim bilýän, şonda da biz ene mehri, ene ýüregi diýilen ýürek. Çalaja bir göz ýaşyny görseňem, Dedem o kowa. Şoň üçinem diýene gatty jogap. Ýene de gıynanýanyň bildirmejek bolmam özüň köseýänsiň. Olam bahowa gatty jogapkärçilikli kär ene bolmak. Ýöne maňa eger sorulsa, şonna da ene boljak bolarmydyň diýip sorulsa, elbetde bolar. Elbetde bolar. Hakikaten ene sebäbi bolmak bahasyna ýetip bolmajak baýlykdyr. Şoň üçinem türkmende mehriban enelerimiz näme mukaddes käbä deňelýär. Şoň üçin ene atalarymyzyň çaganlary sag bolsun. Mehriban enelerimiziň, mehriban pederlerimizin ýylgyşlaryna sebäp bolýan gahrman arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun. Edip arkadamyzyň saýasynda diýarymyzda enelerimiz hakyny, mehriban hakalarymyz hakyny aýdymlar döräp dursun. Ne şu sowal bilenem size ýene-de ýüzlenmek isleýän. Nähili ýagdaýlar sizi pikirlenmäge mejbur edýär? Sınıf dünyasında özüm bilmeyen tötenlikten käbir wagt ýalňyşlyklar goýup bilýär. Şol ýalňyşlykları düzeltmek üçin oýlanmaly bolýan, köp zähmet çekmeli bolýan. Umuman bilmezlikden edilen säglülükler sizi umuman islenlik adamam şeýledir, bir oýlanmaga, pikirlenmäge mejbur edýär. Düşnükli häl gepleşimizin başyna iýleşdirmede bir zat diýip wada berdik. Beripdik hawa. Wadamyzda tapylalymy? Elbette. Haytaydym şu. Senin adyň. Senin adyň. İlkinji tapar iýleşdirmiz dinleýär, bizem dinleýäs. Sonra mehriban iýleşdir. Gelin hemmämiz bilelikde mehri pirguli waň ýerine ýetirmegini näme aýdym? Söýýärmi? Senin adyň. Şol aýdym adiň salaly. Gaya dünya sana yürür yan yana. Ettin peherler başkaça bolýar. Gursakda yürek başkaça urýar. Qaytadan duýdurasan gelýär. Seýelimi ulli elime. Yüreğimi çaltırıyor. Mühürlü kalsın adımın yürekte. Sen adın menkide, meninki senkide. Haçana seni topla, haçana seni özüne
gerçekte içimdeki bu duygu ütopik buluyor. Göğe dünya sana yürür yan yana. Ötede heller başkaça oynar. Kursakta yürek başkaça urya. Qaytadan duydurasım gelyen. Söyelimi uli elime. Yüreğim çaltırıyor teyyen diyende. Sana bağlanıp kalyon enine de. Mühürlü kalsın adımız yürekte. Sen adın menkide, benimki seninki de. Yüreğim çaltırıyor teyyen diyende. Sana bağlanıp kalyon enine de. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz o wagtlar saatlaşan atly gepleşigimizde Mehri Piroğlu bilen dowam edýäs. Mehri ýanky ýerine ýetirip beren ajaýyp täze üçin hoşallygymy bildirýäs. Ileşlerimiz ýakyn günlerde Türkmen we tele ýaýlymyny bu ajaýyp aýdymyň şekilli görnüşlerini de tomaşa edip bilerler. Ne ileşlerimiz bilýändirler. Bagtyar Türkmen halkymyz Mehriban arkadamyň daşyna ber sevişip bilen baş bayramymyz bolan mukaddes garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllyk toýuny ullan toýladyk. Ne ýene de ýakynly bir diýarymyzda biziň uly bayramlarymyzyň biri baky bir taraplygymyzyň toýy diýarymyzda ullan tutulur, ullan toýlanlar. Adat boýunça da näme şu bir taraplyk bayramyny biziň medeniýet sunugy işgärlerimiz, aýdymçylarymyz Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde dost ogonlukly aýdymlary ýerine ýetirýärler. Daşary ýurt dillerine bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýärler. Goňşy döwletlerimizden meşhur aýdymçylar toýmyda mihman gelýärler. Ne elbetde sizem nesip bolsa, näme şol toýda dost ogonluk aýdymlaryny ýerine ýetirersiňiz. Siz üçin daşary ýurt sunugy saatlarynyň haýsy aýdymçyň ýerine ýetirýän aýdymlary size has uly täsir aldyr. Niyahil aydımlar, ilk bilen sesine gavat gelecek aydımlar. Yüreğinde yer alacak. Yürekten aýtsa aydymlar. Yürekten aydılacak aydımlar mesela. Ya da şeydip uli şatlık şolkun bilen aydılan aydımlar caz aydımlarının gowy yani men mesela. Şolar ýaly aydımlar. Umuman sesini görkezäjek aydımlar da. Düşnükli. Şolar ýaly aydymlardan gepleşige getirdiňizmi? Elbette getirdim ama. Aýtly daşary ýurt aýdymçylaryň aýdymlary. İki tane İngiliz aydym getirdik, taýýarladyk şu gepleşiginde. Sebebi näme üçin İngiliz diýip sorasaňyz, İngiliz diline aydym aýtmak men üçin has bir ýakyn duýan özümi. James Brown diýip bir Halip aydymçylary bar eken o. Şoňam bir iň bir meşhur aydymlaryň biri. I got you. Aslında ýöne her kim onu I feel good diýip. Aňda galy hawa. I feel good. Şol aydymy nesip bolsa. Aydym näme hakynda? Durmuş hakynda, söýgü hakynda mı? Durmuş hakynda aslında hem durmuş hem söýgü hakynda ikisi bile I feel good zagadio. Ne aýdýan aydymlaryňyň sözlerini düşünüp, manatyny düşünüp aýdýar. Elbette o. I feel good diýip başa kes I got you. Gaty özüm gowdýan sebäbi sen meň dünýäme gerek edil howam ýaly zat sözler ulanýar. Ikinji aydym. İkinci aydym The Beatles diýip bir topor vardı. Olum gadymky toporlaryň biri. Ýalňyşmasam 60-njy ýyllaryň meşhur aydymlar, döwran aydymlar, şo ýyllara. Aydymçylary, toporlary owa. Şol toporyň Yesterday, ýagny dün atly aydymy. Onu bu aydymlary biz siziň ýerine ýetirmeňizde uly höwes bilen diňlemek isleýär. Mehriban ileşler, gelin Mehri Piroğlu ýa ýerine ýetirmegini daşary ýurt dillerini iki sany aydyma diň salalym.
sugar and spice. Yeah, baby, I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice, 'cause I got you. When I hold you in my arms, I know that I can do no wrong. And when I hold you in my arms, I won't do you no harm. And I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, 'cause I got you. When I hold you in my arms, I know that I can do no wrong. And when I hold you in my arms, my love can do me no harm. And I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, I got you. Wow, I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would. So good, I got you. So good, 'cause I got you. So good, 'cause I got you. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong, now I'm alone for yesterday. Love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play. Now
a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Mehriban ýeleşler, hormatly müşahiçler, biz owallar saatlaşan atgypyşygymy Mehri Piroğluýewa bilen dowam edýäs. Mehri ýanky ýerine ýetirip beren, daşary ýurt dilinde ýerine ýetirip beren aýdymlaryň üçin sag bolsun aýdýas. Gepleşigimizde söhbetleşik arkaly dowam edeli. Gowy eseri döretmek üçin köp wagt gerekmi? Ýa-da gysga wagtyň içinde de gowy eserler döretip bolýarmy? Edil men öz işim barada gurlösem, bizde hem gysga wagtyň içinde döredilen aýdymlar bolly, hem de uzakly bir ýyla çenli uzayan aýdym döredilýär. Ýöne men pikirimçe gysga wagtyň içinde döreýän aýdymlar has şowly bolýar. Näme? Sebebi? Bilemok, şoň sebäbini bilemok. Ýöne hemme zat dogry gidýär. Sözüm bolsun, laýyk gelýär şoňa, heňi gowy tapylýar. Ata çalk ýazylýar. Käbir aýdymlar meselem uzayan aýdymlar sözüni üýtgözýän. Ýa-da meselem gutaraň soň birine dinlemäni bereň soň, şunyňa bir hili boldy. Hoşograk boldy. Şon ýalym ay bolýar soň işler diýip galýan aýdymlar hem bolýar. Ýöne edil şowsuz çykýarmy diýip sorasaňyz, olar hem şowsuz çykanok. Ýöne men pikirimçe hemme zat yerine düşen aýdym gysga wagtyň içinde edilýärmi diýen. Şeýle pikir edýän. Şeýle pikir edýän. Gysga wagtyň içinde de gowy eserler dörep bilýär. Dörep bilýär. Düşnükli. Buna ýene bir sowal. Aýdym saat näme üçin durmuşdy? Ören möhüm ornuna durýar. Onun bir ýeketek bir jogaby barmy diýen sebebi aýdym saatyň içinde söýgü bar. Adamy ýaşadýanam men pikirimçe söýgü. Umuman hemme duýgularyň şahsy söýgü diýip aýdylýar. Ýöne ýere aýdylmady. Hakykatdanam her bir alaňyza her bir aýdymçy öz aýdymynyň içine, umuman aýdymyň içine şeýle köp söýgü goýulýar, söýgü bilen aýdylýar. Şol aýrylyk aýdym bolsun ýa-da umuman durmuş bilen baglanşykly bolsun. Umuman şotaýyk belli bir söýgü goýulýarmy diýen salyn ýaşadygy. Şonu dinläňde meselem sen bir gün keypin ýok. Bir aýdym dinleýän, olam bir hili şähden açýar, göwnüň açýar. Ho, göwnüň açýar, hemme zat bolar diýär şo sözlerde. Söýgüň taparsyň, öz ýoluňy taparsyň. Şo duýgularym söýgü bilen aýdylan bolsa, şol adamy ruhlandyryp bilýän. Käbir ýagdaýlar bolýar da. Öý köleýän. Meselem owa. Onuň öýe barýan, telefonuny öçürýän. Hiç kimle guruluşasın gelen. Yani yankı diýişiň ýaly bir aýdym dinleýän. Saz dinleýän. Seni pikirlendirýär. Seni ýygyňa dolaýar. Sen ýalňyş edýän, şu edýän hereketiň diýip aýdym sadam terbiýeleýän diýen adamy. Olam bar, umuman ruhlandyrýar. Şoda düşünem aýdym sad durmuşdy möhüm orna ýa. Möhüm men pikirimçe möhüm sebebi söýgü bilen ýaşaýar. Men pikirimçe o. Onu bir owadan aýdymlary bilen gepleşip dowam edeli. Ne aýlaydym? Yüreğim söýgüden doly atly aýdymy aýdyp beren şu ýerde. Onu şu aýdymyň içi söýgüden doly şeýle. Ha, hem tans etmeli hem söýgü bilen dolmaly. Onu mehriban ýeleşler her biriňde söýgü ýar bolsun, gelin gepleşmede de Mehri Piroğluýewaň ýerine ýetirmeginde söýgüden doly diýen şol ajaýyp aýdyma diň salalym.
başıma halal başka işe denen adın emeke onun uğrunu reke beni götedi keşke sevim ayda bilsedim adın emeke onun uğrunu reke beni götedi keşke sevim ayda bilsedim dağlı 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 yüreğim dağlı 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 yüreğim sevden dağlı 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 yüreğim dağlı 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 yüreğim sevden dağlı evine taraf yönecek adım soracak emma utanyan komşularım ne diyecek vah güllerde vurun şeyle fırsat görecek son temeli meteni dine seni sevecek bu cevap hekaya derenmiş tetemen seni görmek için tur yandan atana oylanıp otur yan çay alıp elime sen yanına kara başka işe denen adın emeke onun uğrunu reke beni görseydi keşke sevim ayda bilseydim adın emeke onun uğrunu reke beni görseydi keşke sevim ayda bilseydim dağlı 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 yüreğim dağlı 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 yüreğim sevden dağlı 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 yüreğim dağlı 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 yüreğim sevden dağlı Mehruan ilaşlar, hormatly tamaşaçylar, o wagtlar saatlaşan atlyk etmişigimizde köne sözler atly sahipamyzda Mehri Pirguliow bilen dowam edýäs. Mehri'ni köne sözler atly sahipamyzda geldik. Ýok, gorkma. Häzir gadymy ata-babalarymyzdan bize miras galan gadymy sözlerden size hödürler. 4 tane jogap bilen Ha bolýan. O 4 tane jogap bar ýöne içinde biri dogry. Böyle. Dogry jogaby tapmaklaryňyz üçin menem elle barmy eder, kömek eder. Onda ilkinji sowaly size hödürlemekçi aslında köne sözler atly sahipamyzda heme özümiz, hemem gepleşmeden muşdoklary bir näçe gadymy türkmen sözlerimizden manysyna çuň düşünýär. Ýylçyr sözi näme manyny aňladýar. Ýylçyr sözüne gabat gelip gördüňizmi? Aýdymlarda durmuşdy, gabat gelen. Bir nazar Hudaý Nazarowyň Pesbäl adly goşgusyny ýylçyr sözüne gabat gelmek bolýar. Keramat bar, gyzyl közlü, alamat bar, ýylçyr buzy bolýar bize gyşda ýazdy, sowa maýlap dursa diýär. Ýylçyr buz, soğuk. Jogaplar bilen tanış edeyim. Ýüzi ýyldyrap duran ýylmanak, sowuk, taýgançyk, ullakan. Eger de goşgyny okumadyk bolsadyňyz, asla da bilmedim ýöne men pikirçe soğuk gabat gerek. Sowuk ýylçyr diýär-de. Ýylçyr buz. Diýdi däme? Ýylçyr buz. O näme goşgy diýär. Keramat bar gyzyl közlü, alamat bar ýylçyr buzy. Alamat bar. Ýylçyr buzy. Keramat var, gyzyl. Indi buz nähilek görnüşde bolmaly diýen. Taýgançyk, ullakan. Hemem ýüzi ýyldyrap duran ýylmanak. Keramat bar näme? Gyzyl közlü, alamat bar ýylçyr buzy. Ha, gyzyl köz, ýylçyr buz. Taýdyr ýa-da ol. Ha, taýgançyk. Onda hitgedýän jogapmy? Taýgançyk. Taýançykmy? Buzda. Taýançyk. Ýok, Keramat bar o. Gyzyl közlü, alamat bar ýylçyr buzy. Taýyan buzda. Näme taýdyr ýa diýen sowallalar bu ýylçyr diýär. Ýylçyr buzda. Bir zat ýyldyramaly. 100 ýyldyrıp duran ýylnamakmy? Bilemok. Ýylmanak näme?
Yılmanak. Yılmanak ne şun teki payvancak diyen. 7 yıldırıp duran yılmanak. Şu vahda iki tane nemem ma. Haydi. Cevabım ya birinci. 7 yıldırıp duran yılmanak. Yılmanak ya da taygançak. Payvancak cevap ayır ya. Ha bollu onu 7 yıldırıp. Şami. Şu cevabım paylayat. Cevap doğru mu mehrbanileşir? Berekeller. Yine ilkinci sualımda doğru cevap vermekliği başardınız. Gelin ikinci sualımda geçelim. Ataş sözü näme maniyini anladyanta garaşyň, biziň Ustad Halipa şahyrlarymyzyň biri Kerim Gurbanipesowyň Aýdymy urlan 6 mir diýen şygyry bar. Şol goşuda aklym ally 6 miri her bakışı derde däri, yüregimde şondan märi ışık ataşyny ýakyp gitdi. Ataş sözü näme maniyini anladýar? Jogaplar: daş, demir, ot, suw. Elbette ateş Suw mu? sözü. Ot mu? Ot. Ot. Şu cevabım faýlaýar. Bedem size berekella diýär ataş diýen sözi. Awa yeňillik bilen mähreň hut özi bilmegi başardy. Ateş sözünü biz köp bilinýär. Aýdymlar. Aýdymda da gabat gelýär. Berekella. Gelinni inniki sowalymyza geçeli. Isim sözi näme manyny anladýana aňsatçyk sowal. Owa. Mawtumulat amyzyň goşgularyna şeýle setirlere gabat gelinýär. İsmim düştü ilen ile nağış ederler dillen dile diye. İsim sözü näme manyny anladýar? Jogaplar: owat, at, şygyr goşgy, aýdym. At. At. İsim at. At. Bilmek. Mehribanyleşir. İsim hakykatdan hem at diýen manyny anladýan. Gelin ekrana seredelim. Jogap dogry, at diýen manyny anladýar. Türkmen halk aýdym bar, gurjuynyň diýip, şol aýdymda aparmak sözüne gabat gelmek bolýar. Indi sowallarymyz kynlaşýar. Aklymny apardy besmen neýlärim, hesreti janymda gally gurjuynyň diýär. Aklymny apardy. Jogaplar bilen tanış edeýin. Apalamak, aýap saklamak, goramak, ýitirmek, alyp gitmek, akitmek. Aklymy alyp gitmek diýen. Aklymny apardy besmen neýlärim. Apardy. Alyp gitmek, akitmek diýen. Aklymny apardy besmen neýlärim, kesreti janymda galy gurjuynyň. Alyp gitmek, akitmek şeýlemi? Şu jogapda da galýas. Ene mehribanyleşir gepleşigimizde de ýene de bir dogry jogap hakykatdan hem aparmak, alyp gitmek, akitmek diýen manyny anladýar. 5-nji sowalymyza geçeli. Leymun sözü näme manyny anladýar? Mawtumulat amyzyň goşgularyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Narynjy, turunjy leymun almalar bir awadan baga düşdüm yaranlar diýär. Vay bu. Jogaplar: limon, şettali, erik, garaly. Elbette limon mu diýen? Limon, leymun, limon diýen manyny anladýar. Narynjy, turunjy leymun almalar bir awadan baga düşdüm yaranlar. Şol mawtumulat amyzyň setirlerine gabat gelýän leymun sözü limon diýen manyny anladýar diýip jogap saýlaýaňyz. Jogaba mehribanyleşir dogrymy? Gelin ekrana seredelim. Hemişekler ýaly jogap dogry. Ahyrky sowalymyza geçýäs. Arakçyn sözü näme manyny anladýar? Gulsen Uwer destanyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Barnyň boýdoşy ala arakçyn diýär. Nämesin bu? Nämesin? Barnyň boýdoşy ala arakçyn. Barnyň boýdoşy ala arakçyn. Jogaplar: tahýa, lawaz, şaýtep, guppa. Taýda kömek etmesegler boljak. Aýdýan. Arakçyn näme manyny anladýar? Jogaplar: tahýa, şaýtep, tahýa, lawaz, şaýtep, guppa. Indi ýene de okap bereýin. Barnyň boýdoşy ala arakçyn. Barnyň diýerde boýdoş gyýylar. Sadece boýdoş diýip aslında zenanlara, gyýyl maşgalalar bire boýdoş. Şolaryň giýýänlerde hemesem giýýärler, hemesmen giýýärler. Şaýtep mi? Arakçyn bir manyny anladýar-da. Tahýa, şaýtep, guppa olar giýilýän zat. Libasam jogaplar ýene bir gedek. Ünsär diňle. Tahýa. Tahýa. Hawa. Arakçyn sözü tahýa, libas, şaýtep, guppa. Bar näme şeýle? Barnyň boýdoşy ala arakçyn. Ala tahýa.
Ala şeker. Ala bu. Ala demek aslında hem Ana o ala diye de şu ala arakçın. Onu görünüşünde ala bar. Alaca bardır. Tahya. Tahya da var. Cevap alaca bolsa. Tahya. Aha. Cevap tahya. Cevap Sebebi ala tahyada alaca var. Bu da yok. Ala arakçın niye de? Barının boydoşu ala arakçın. Cevap Tahya. tahya berekella. Ne cevap doğru. Hakikaten tahya diyen manini anladı ya. Yine mehvanileşir. Gatör kömegim etmedik. Mehri ehli berilen soallarımıza doğru cevap vermekte başardı. Berekella diye. Inni gepleşimizi aydımlar bilen devam edeli. Gelin şey deli. Mehvanileşir sizem dinle deyin canım. Çal yağmurun defleri her bir yana karlar Yurdumuzun toyları uladan tutuyor Çal yağmurun defleri her bir yana aydın karlar Yurdumuzun toyları uladan tutuyor Yüreğimdeki yerler feryat Kalmak içinde yer gayra Duruşum olar edilir sana göre Eğer beni fevri bu şata Uzat elini uzatmana Tayarmış okun paylamana Duruşum olar edilir bir de göre Tayyip sana oynamana Çat çat ellerini çarp ve dat dat Bu lezzeti zaten bat bat Bosning'e bat eşmetin bu şokun hiç açar Çat çat ellerini çarp ve dat dat Bu lezzeti zaten bat bat Bosning'e bat bostu şokuk şokun elmadan Çal yağmurun defler her bir yana karlar Yurdumuzun toyları uladan tutuyor Çal yağmurun defler her bir yana aydın karlar Yurdumuzun toyları uladan tutuyor Hala evini saklama Goyala dolarını sen sana Tam yerine göre de durma Çekilme de sen yanıma Gel bir de koşur bir de aşık öyle önüme de Ehilce da derde hedille Daha sonuç hep yine iyi yine öne şeydir sante Deliye yetirirsen Göllerlersen Girmezsen o kıybu geceler Deliye yetirirsen Göllerlersen Şokuna sen Durmadı şartla Takvilen batla Daima da sağda Aynı bu tatlan Bıçağda aydıma gaytada yata Durmadı şartla Takvilen batla Daima da sağda Bıçağda aydıma gaytada yata
aytalayatan. Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, o wagtlar sağlaşan atlyplaşymyzda bugun gepleşmeden mihman aýdymşysy biziň parlak ýyllarymyz, söýgüli aýdymşymyz, Mehriban arkadaşymyzyň Şahat Erpaýynyň eýesi, Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn atyr wätleşiginiň ýeňijisi Mehri Piroglyýow bilen bugun gyzykly söhbetler etdik. Joşup owadan aýdymlary, söýgü aýdymlary, dostlugyň aýdymlaryny biziň gepleşigimizde siz üçin ýerine ýetirip berdi. Bizim näme pursatdan peýdalanyp ýene bir ýola Mehra gyzykly, manyly söhbetler üçin, ajaýyp aýdymlar üçin köp sag bolsun aýdýas. Ýene bir ýola çyn ýürekden gutlaýat. Şahat Erpaýyňyz gutly bolsun, nesip etsin, böwri köp bolsun. Geljek ýyllarda da Mehriban arkadaşymyzyň Şahat Erpaýlaryny, hormatly atlaryna münasip bolmagyny tüýsüremizden ýene bir ýola arzu edýäs. Köp sağ olun Beýmurat. İlk bilene yine bir yola sağ olsun aýdýan şu hakikaten üýtgeşik gepleşiňiz wa biz lezzet alyp gelýäs bärik. Yine de bizi çağıranınız için köp sağ olsun aýdýas. İşiňizde üstünlük arzu edýäs. Sözümüň şu ýerine de men denan kalbimden hormatly arkadaşymyza köp sağ olsun aýdýan. Biziň üçin, sunwat işgärleri üçin, eneleri üçin, umuman halkymyz için edýän ähli atalyk aladalarymyz için köp sağ bolsun aýdýas. Hormatly arkadaşymyz, janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Elmadama alyp barýan işleriňiz rowaj alsyn. Bizem näme şu serpaýlar bize bildirilýän ynam diýip hasap edýäs. Ynamyňyza öder diýip ynanýar size hormatly arkadaşymyz. Elmadamada şu asuda hemişe de diýen, asuda avadan agzywir ýurdumuz güllläp açsın, arkadaly ýurdumuz diňe öňe barsın. Hemişe de toýlar toýa bolarsyň. Köp sag bol, Mehri, arzuwlaň hasyl bolsun. Arkadaly watanyna her birimize toýly günler, gowy günler ýar bolsun. Bilýän sen gepleşigimizde geçenki sanlarynda bir näçe gedek çykyş etdiňiz. Gepleşigimizde Muştafa hökümine de her ýegişenmegini bir wagt tapdyňyzdan biziň gepleşigimizde seredýänsiňiz. Gepleşigimizden ahyry joşuny aýdym bilen jemlenilýär. Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýylyny belledik, uly toý edip we şol bayramçylyklarda, şol konsertleriň birine öz toparymyz bilen bilelikde işleýän bu ýollar garaşdyrlyk ýoly diýip atly bir aýdym döretdik. Ol aýdymy uly höwes bilen hormatly arkadaşymyzyň öňüne ýerine ýetirdik. Egerde ruhsat berseňiz gepleşigi şol aýdym bilen jemlesek has ýerine düşerim diýen. Onda bu aýdym ýadyr ýerine ýetirersiňiz şol aýdym bilen bir gepleşme jemler. Pursatdan peýdalanyp bize özüniň Şahat Erpaýlaryny, hormatly atlaryny münasip görýän, bize halal ýaşamagy, halal işlemäge uly mümkinçilikler döredip berýän, türkmen halkynyň saglygynyň, bagtyarlygynyň aladasyna duran, bize halipa bolup duran ustad arkadaşymyza ýene bir ýoly ak ýüregimden alkyş aýdýas. Mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Arkada prezidentimiziň dünýäni sorup alyp barýan beýgi işler elmydamy uly rowaşlyklara wetsensin. Arkadaly watanyny, türkmen halkyny hemişe gowy günler, toýly günler, saglykly günler ýar bolsun. Ne mehriban ýeşler şeýle ýaş arzuwlary bilen Mehri Piroglyýowyň ýerine ýetirmegini joşuny aýdym bilen biz gepleşigimiz jemler. Söýene biz siz bilen uzak wagtda sagollaşmamyz, nesip bolsa ýene de alaýjak bir hepdeden hepden ýegişenmegini Türkmen we tele ýaýlymyny o wagtlar sagollaşan atly gepleşigimizde ýaýlym arkaly diýdarlaşýança hoş wagtyňyz. Uzak ýaşaň, harasatly arkadaş, Türkmen siziň bilen ganatyny ýaýsyn, paýgasyňyz bilen ýeten bagtyny bütün goja dünýäň ýüzüne çaýsyn. Her sözüňiz, her pendiňiz, pähmiňiz geljegimiziň ýalkymyndan ibaret, gursoňyzdan halka berýän mehriňiz, asuda parlayan tuğu awadat. Bereni, bahtiyarlık keremi, arkadağın guranı, berkararlık yolu bu yollar. Vatan şöhret şanına beslenip bede ubadına, ilhamdır arkadağıma bu yollar.
bakışın değer, vatan ışın değer, yüreklere uluyar, ah köşe baryan bu yollar. Vatan şöhret şanına beklenip bedev vadına ılfandır arka dağıma bu yollar.